Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 6-njy dekabry hepdeniň çarşamba güni eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikler dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözül Hudaýberdi we tanışýarym. Gürjistanyň öňkü prezidenti we Ukrainanyň opozisiýon lideri Mikhail Saakashvili öz tarapdarlarynyň ony Kiýewde tutsaglykdan boşadanlaryndan soň häkimetlere garşylyk görkezmege wada berdi. 6-njy dekabrda özüne häkimetleriň eline tapşyrmak boýunça möhletiň dolmagynyň öňü sirasynda Saakashvili parlamentiň öňünde ýerleşýän protestçilaryň lagerinde tarapdarlarynyň öňünden çykyşynda özüniň boýun bolmajagyny aýtdy. Men deňewçiler bilen bu ýerde lagerde gepleşmäge taýýar diýip Saakashvili aýtdy. 5-nji dekabrda prokurorlar Saakashviliň häkimetlere boýun bolmagyna 24 sagat berdiler. Saakashviliň çykyşy 6-njy dekabrda Kiýewde parlamentiň goýunda milli polisiýanyň we protestçilaryň arasynda çaknaşygyň ýa-da gabat geldi. Polisiýanyň Saakashvilini gözläp çadyrlary barlanlarynda dören çaknaşyklarda adından 4 polisiýa işgäri ýaralandy. Protestçiler 9 aktivistiň ýaralananlygyny habar berdiler. Ukrainanyň häkimetleri 5-nji dekabrda öz öýünde tutsak edilen Saakashviliniň tarapdarlar tarapyndan boşadylmagynyň ýa-da ony gözlemegi tapşyrdylar. Birleşen Ştatlaryň baş resmiýetleri 6-njy dekabrda prezident Donald Trumpyň Ýerusalimy Israýlyň paýtagty hökmünde ikrar edip, bu gadymy şähere Birleşen Ştatlaryň elçihanasyny göçürmek işine başlajagyny habar agentliklerine aýtdylar. Ýakyn günde orada zorlugy tutaşdyrmak töwekkülçiligini döredýän bu karary barada etjek çykyşynda Trump elçihanany Tel Awivden göçürmek işiniň 3 we 4 ýyl aralygyndaky wagt talap etjekdigini ma'lum eder diýip resmiýetler aýdýarlar. Trumpyň Ýerusalimyň paýtagty hökmünde ikrar edilmegi barada Israýil tarapyndan edilen haýyşy makullamagy Birleşen Ştatlaryň uzak wagtlap dowam etdiren siýasatynyň ütkenligini aňladýar. Birleşen Ştatlaryň öňkü siýasatyna görä şäheriň statusy gündogor Ýerusalimiň özleriniň geljekki döwletiniň paýtagty bolmagyny isleýän palestinler bilen gepleşikler arkaly çözülmeli. Palestinler we arab ýurtlarynyň liderleri Trumpy zorlugy tutaşdyryp biljek töwekkülçilikli hereketlerden saklanmagy çağırdylar. Orsiýetiň 2018-nji ýylyň gyşky olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagyna girilen gadagançylyk dünýäde el çarpyp garşylamakdan gahar gadaba çenli dürli reaksiýa döretdi. Dopinga garşy resmiýetler Halkara Olimpiýa Komitetining 5-nji dekabrda eglan eden kararynyň uzak wagtlap dowam edýän dopinga garşy görüşde möhüm taphyr bolandygyny we onuň bekanun dermanlaryň ulanylmagyna päsgel berip, arasy atletleri goldajagyny hem ruhlandyrajagyny aýtdylar. Orsiýetiň häkimetleri karary gahar gadap bildirdiler. Emma olimpiadany boykot etmek ýaly ar alajylykly çäreleri eglan etmediler. Hazır deňiziniň kanuny statusy hakyndaky konwensiýanyň taslamasy hazır ýaky döwletleriniň prezidentleriniň garamagyna beriler diýip RIA Novosti agentligi 6-njy dekabrda habar berdi. Maglumatda Orsiýetiň daşary işler ministri Sergey Lavrow salyglanyp habar berilişine görä hazır ýaky döwletleriniň liderleriniň duşugynyň indiki ýylyň 1-nji ýarymynda Gazagstanda geçirilmegi ihtimal. Hazır ýaky döwletleriniň daşary işler ministrleriniň duşugynyň netijelerine men umuman pozitiv baha berýärin. Biz hazır deňiziniň statusy boýunça konwensiýanyň üstünde 20 ýyllyk işi tasjemledik. Biz onuň goldanjagyna bil baglaýarys diýip Lavrov aýtdy. Hazır ýaky döwletleriniň daşary işler ministrleriniň duşugy 4-nji we 5-nji dekabrda Moskwada geçirildi. Orsiýetiň döwlet dumasy hökümetiň daşary ýurt agenti diýip kesgitlän Birleşen Ştatlaryň media serýişleriniň parlamentiň aşaky öýüne girmegini gadagan etmek boýunça ses berdi. Döwlet dumasynyň kanun çykarjylary 6-njy dekabrda geçiren ses berişliginde 413-nji rezolýusiýany kabul etdi. Bu gadagançylyk Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň we Amerikanyň sesi radiosynyň habarçylarynyň duma barmagyna gadagançylygyň girizilýänligini aňladýar. 5-nji dekabrda Orsiýetiň Adalet ministrligi Birleşen Ştatlaryň habar beriş serýişlerini daşary ýurtly agentler hökmünde kesgitledi. Kremlin gözegçiligindäki Ýedine Rossiýa partiýasynyň agdalarynyň köpçüligindäki duma geçen aýda ministrligiň agdalan media guramalary daşary ýurt agentleri hökmünde kesgitlemegine ruhsat berýän kanunyň taslamasyny makullapdy. Prezident Vladimir Putin kanunyna 25-nji noýabrda gol çekdi. Birleşen Ştatlar Ýewropa bileşigi we media azatlygyny goraýjy halkara guramalary Orsiýetiň kabul eden bu kanuny berk tanqid etdiler. Jurnalistleri goraýjy komitet Orsiýet raýatlary üçin iňen wajyp alternativ täzelikler çeşmesini öpçün edýän halkara teristlerine päsgel bermegiň Orsiýet üçin aýypdygyny aýtdy. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş boldunuz. Biz gepleşigimizi dowam etdirýäris.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizde başlaýarys. Efirde siz bilen men Sahra. Türkmenistanda we Merkezi Aziýa ýurtlarynda azyk howpsuzlygynyň ýagdaýy ýaramadlaşýar we bu regionda 5,16 million adam doýugany naharlanmaýar diýilip Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owa hojallyk programmasynyň täze hasabatynda aýdylýar. Guramanyň Merkezi Aziýada we Ýewropada azyk howpsuzlygynyň hemde imitlenişiň ýagdaýy 2017 at bilen 4-nji dekabrda ýaýradan hasabatynda Türkmenistanda 0,13 million adamyň ýa-da ýurdun ilatynyň 5,15%-nyň doýugany naharlanmaýandygy bellenilýär. Bu görkeziji Täjikistanda 2,16 million adamy ýa-da ilatyň 30,11%-ne, Özbekistanda 1,19 million adamy ýa-da ýurdun ilatynyň 6,13%-ne, Gyrgyzstanda 0,14 million adamy ýa-da ýurdun ilatynyň 6,14%-ne barabardyr. Hasabatda aýdylmagyna görä 2005-nji ýyl bilen deňeşdirilende regionyň ýurtlary doýugany naharlanmaýan ilatyň sanyny kemeltmek boýunça epetli öňe gidişlik gazandylar. Ýöne häzirki wagt regiondaky ýagdaý durnukly bolup, görkezijiler adatça üýtgemeýär we adamlaryň ýeterlik derejede imitsizlenmegi bilen bagly problemalar hassa güýçlenýär. Munyň bilen bagly soňky ýyllarda Türkmenistanda ýagdaýyň hassa yaramadlaşandygy, ýurtda 2005-nji ýylda ilatyň 4,16%-i doýugany naharlanmadyk bolsa, 2016-njy ýylda bu görkeziji 5,15%-e barabar boldy diýilip raportda bellenilýär. Birleşen Milletler Guramasynyň azyk we owa hojallyk programmasy özüniň täze hasabatynda Merkezi Aziýa ýurtlaryny ilaty doýugany naharlanmaýan we mikroelementleriň ýetmezçiliginden ejir çeken kategoriýada ýerleşdirýär. Bellep geçsek ilatyň ýeterlik derejede naharlanmadylygy boýunça bu hasabat Türkmenistanda azyk haritlarynyň bahalarynyň gymmatlaýan we un, şeker, ösümlik ýaly käbir günnelik harç edilýän önümleriň gytçylygynyň dowam edýän döwrüne gabat geldi. Şu aýyň başynda Aşgabatyň we Marynyň döwlet we hususy elçilikdäki dukanlarynyň tas ählisine diýen ýaly ýurdun içinde we daşary döwletlerde öndürilen ýokary hili unyň tapdyrmaýandygyny Azatlygyň yerli çeşmeleri habar berdiler. Mundan başga yerli synçylaryň we ýaşaýjylaryň ençemesi ýylyň başynda zähmet haklary, kömek pullary, pensiýa we talip haklary 10% ýokarlandyrylsa-da, azyk we senaat haritlarynyň bahalarynyň soňky 1 ýylda azyndan 2 gymmatlandygyny aýdýarlar. Şol bir wagtda soňky aýlarda döwlet tarapyndan büdjet işgärleriniň aýlyklarynyň gijikdirilmegi hem ýygy-ýygydan gaýtalanýar. Ýurtda diňe bir adamyň aýlygyna garaşly maşgallaryň sanynyň bolsa az däldigine, şol sebäpli käbir hojalyklaryň ýaşaýyş üçin wajyp imit önümlerini satyn almakda kynçylyk çekýändigine, bu ýagdaýyň owa ýerlerinde hassa gözgüýnydygyny ýaşaýjylar aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýurdun bazarlarynda azyk howpsuzlygyny we azyk bolçulugyny üpçün etmek barada degişli resmiýlere wagtal tawşyryklar berseler-de ýurtdaky gymmatlamalar ýa-da azyk gytçylygy barada häzire çenli mesele gozamaýarlar. Munyň tersine Türkmen häkimetleri azyk haritlarynyň narhyny öňküsi ýaly saklamak üçin käbir çäreleri görüp bazarlarda ýa-da söwda nokatlarynda söwdegärleri haritlary döwlet tarapyndan kesitlenen narhlary ýazmaga mejbur edýärler. Ýatladyp geçsek Türkmenistanda azyk howpsuzlygy hakyndaky kanunyň rejelenen görnüşi mundan 1 ýyl öň, ýagny 2016-njy ýylyň 7-nji dekabrynda güýje giripdi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy gepleşiklerimiz dowam etdirýär. Eferde siz bilen men Sultan Açylywa. Türkmenistanda soňky bir aýdan bäri unyň we arpa buğdaýdan öňän malimleriniň gytalýan barada maglumatlar bar. Bu gytçylyk Mary welaýatynda ýeti duýlar diýip Mary welaýatynyň ýaşaýjylary aýdýarlar.
Ahal vilayatynyň hem käbir etraplarynda, esasan hem Göktepe etrafynda unuň gytalýandygyny bu etrafyň ýaşaýjylaryndan eşitde bolýar. Unuň gytalmagy bilen onuň bahatynyň hem ýokarlanýandygy aýdylýar. Ozal 45 manata satyn alyp bolýan bir halta 50 kilogramlyk birinji sort unuň bahaty häzir 50-60 manata çeli ýokarlandy. Emma haltalap un tapmak hem ýaşaýjylara başardyp duranok diýip öz adynyň efirde tutulmalygyny toran Sakarçay etrafynyň ýaşaýjyta aýdýar. Mar welaýatynyň ýoleten etrafynda döwlete degişli dukanlarda herele 5 kilogramdan un satylýar. Ýaşaýjylar ýererkide nowata durup una garaşýarlar. Uny haltalap almak asla mümkin däl. Herele berilýän 5 kilo unyň hem haýsy sortdy hem belli däl. Bir zat alyp bilsek rady bolup berellerini alyp gaýdýar diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Unyň gytalmagy bilen Mar welaýatynyň ähli etraplaryndaky çörek dukanlarynda çöregiň hem gytalýandygy aýdylýar. Herele 2 buhankadan berilýän çörek almak üçin maşgalagynyň bir näçe adam bolup çörek dukanyna barmaly bolýar. Birele ondan artık çörek berilmeýär diýip bu çäklendirmäniň uly maşgalalarda juda kynçylyk döredýändiги aýdylýar. Un gytçylygy bilen bir wagtda kepek hem gytaldy diýip Mar welaýat Türkmenala etrap galla önümler kärhanasynyň ýoleten şäherindäki kepek dukanynyň indi bir näçe gün bäri ýapyk durandygy sebäpli ýaşaýjylar iýimsiz kösenýändiklerini aýdýarlar. Iýim gytçylygy hojalykda bar bolan mallarymyzy satmamyza getirdi. Un hem de iýim gytçylygynyň sebäplerini ýaşaýjylara düşündirerlerinde resmiýlerin barlygy bar. Şol sebäpli un hem de iýim wagtlaryň satyga çykarylmaýar diýip jogap berýändiklerini ýaşaýjylar aýdýarlar. Emma unyň hem iýimiň hem şu 2017-nji ýylda daýhalaryň buğdaýdan geregiçe hasyl alyp bilmendikleri bilen baglanyşdyryp bu gytçylygyň hat çökderleşmeginden howatyr edýändiklerini hem ýaşaýjylar nygtýarlar. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler, efirde habarlar günneligi bilen men ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow 5-nji dekabrda Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň harby we hukuk goraýjy idaralaryň ýylyň 11 aýyndaky işleriniň netijelerine bagyşlanan göçme mejlisini geçirip, täze satyn alynan harby tehnikalar bilen tanışdy. Howpsuzlyk Keňeşiniň mundan öňkü göçme mejlisi 21-nji noýabrda geçirildi we şonda hem prezidentiň täze getirilen ýaraglar, harby tehnikalar bilen tanışanlygy habar berildi. Soňky aýlarda türkmen mediýasy prezidentiň täze ýaraglar, tehnikalar bilen tanışyp, olar elin synagdan geçirýändigini hem habar berýär. Şol wagtda türkmen oşunyň olaldyňy Sowet harby tehnikasyna esaslanan ýaraglarynyň inni haýsy ýurtlarda öndürilen ýaraglar bilen çalşyrylýanlygy anyk aýdylmaýar. Berdimuhammedowyň soňky aýlarda ýylyny geçiren howpsuzlyk maslahatlary we olaryň dowamyny resmiýlerin käbirine berilen käýinçler we duýduruşlar hökümete ýakyn çeşmeleriň maglumatlaryna görä ýurdun serkedini bozup Türkmenistanyň territoriýasyna geçenligi aýdylýan şüheli şahslar bilen bagly. Aýdylmagyna görä olaryň käbiri ele salynypdyr, beýlekler bolsa gözlenilýär. Soňky aýlarda paýtagtyň töwereklaryny, uly ýollaryň çatryklaryny ýolagçylary we awtologlar berk barlap başlamaklary hem şu ýagdaý bilen baglyp azatlygyň ýerli çeşmeleri habar berýär. Emma muňa garamazdan Döwlet Howpsuzlyk Keňeşiniň maslahatyny bu ýagdaýlar barada hiç bir zat aýdylmaýar. Ikinji tarapdan bu maslahat türkmen goşunynyň hataryna gulluk edýän eskerleriň aç galmalygy üçin enatalaryndan pul soraýanyny barada çykan habarlaryň ýa-da gawat geldi. Gowşan maglumatlary görä ýurtdaky ykdysady kynçylyklar eskerlere goýup berilýän ady gönümleriniň hiline we möçberine hem yaramaz täsir ýetirýär we ýolbaşçylar bu ýagdaýdan çykmak üçin harby bölümlerde hususy adyk dukanlarynyň açylmagyna ruhsat berdiler. Emma türkmen hökümeti bu habarlary ne inkar edýär, ne de tasdikleýär. Mysal üçin Berdimuhammedow 21-nji noýabrda geçirilen howpsuzlyk maslahatynyň öňüň Köpetdagyň eteginde harby berkitmede eskerleriň aşkanasy we naharhanasy bilen hem tanışdy. Emma metduatda eskerlere berilýän ady gönümler barada maglumat berilmedi.
Türkmenistanyň serhetleri Rus ekspertleriniň käbiriniň pikirine görä, Owganistanyň awanyan ekstremizm hopunyň öňünde iň gowşak goralýan ýerleriň biri bolup durýar. Ýöne Türkmenistan oňun bir taraplyk siýasatyna esaslanyp, Rus resmiýetleriniň bu meselede teklip edýän kömek ýardamlaryna açyk jogap gaýtarmaýar. Azatlyk radiosu bilen anonim şertlerde gurlaşan yerli synçynyň ananjyna görä, Türkmen prezidentiniň ýygy-ýygydan howpsuzlyk kengeşiniň mejlisini geçirmegi, serhetçileriň täze ýaraglary we tehnikalar bilen tanışmagy bir tarapdan Rus medeniýetyne Türkmen goşunynyň synyglary taýýar däli barada edilen pikirlere jogaby bolsa, ikinji tarapdan ykdysady ýagdaýlar agyrlaşdygyça onuň howpsuzlyk meselesinde rahatlygynyň azalýanlygyny görkezýär. Prezident Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Kengeşiniň mejlisiniň ahyryna ykdysat jinayatlary garşy göreş baradaky döwlet gullugynyň direktory Mehmet Kan Sakypowyň hasabatyny dinledi. Berdimuhammedow bu gulluga ygtybarly işgärleri saýlap almalygyny belläp, onuň baş wezipeleriniň biriniň yaramaz ýagdaýlar döredýän sebäpler hemde şertler aradan aýyrmak bolup durýanlygyny aýtdy. TDH-nyň maglumatyna görä prezident 21-nji noýabrda özgertmeleriň durmuşa geçirilmegine yaramaz täsir ýetirýän ýagdaýlar aradan aýyrmagyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň baş wezipeleriniň biri bolup durýanlygyny aýdypdy. Gepleýär Azatlyk radiosu. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosu Türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arazylaryny eşitdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen, telefon arkaly biziň yerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizi dinleýärsiňiz. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 5-nji dekabrda welaýat, şäher we etraf prokurorlaryny wezipe bellemek baradaky kararlara gol çekdi. Rahim Ataýew Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň prokurory wezipesinden boşadylyp, Mary welaýatynyň prokurory, Lewap welaýatynyň Hozanbay etrawynyň prokurory bolup işleýän Döwran Berdimuradow, Daşoğlu welaýatynyň Daşoğlu şäheriniň prokurory wezipesine berildi. Maksat Kuliýew Aşgabat şäheriniň berkararlyk etrawynyň, Ruslan Rebbena Kuliýew Ahal welaýatynyň Baharly etrawynyň, Atabew Golbaýew bolsa Lewap welaýatynyň Hozanbay etrawynyň, Amanrat Amanyeliýew Çärzi etrawynyň prokurory wezipelerine berildi. Emma döwletiň resmi habar saýtlaryna täze wezipe bellenlen prokurorlaryň terjime hallary, iş tejribeleri barada maglumat berilmeýär. Prezident prokurorlar täze wezipeleri bellemek kararyny Döwlet Howpsuzlyk Kengeşiniň ýylyň 11 aýyndaky işleriň jemlerine bagyşlanan göçme mejlisinde gol çekdi. Şeýle-de prezidentiň Mary welaýatynyň prokurorynyň ornwasary Şöhrat Gylyzow wezipesinden boşadylyny habar berilýär. Emma onuň näme üçin işden boşadylyny anyklaşdyrylmaýar. Baş prokuror Batyr Attaýewiň mejlisde ýanwar-noýabr aýlaryna prokuratura edaralaryna geçirilen işler barada hasabat berenini gaýdylýar. Emma geçirilen gaýdylýan işler aýdynlaşdyrylmaýar. Şol wagtda prezidentiň prokuroryň hasabatyny dinläp, prokuratura işgärleriniň degişli resminameler netijeli peýdalanmalygyny belläni habar berilýär. Bu prokurorlaryň maý aýyna turan korrupsiýa galmagalyndan bäri iňkan wezipe bellenen gede bolup görünýär. Odal habar berilýär Türkmenistanyň Batyr Attaýewden odalky baş prokuror Amanrat Galiýew korrupsiýa aýplamalary bilen baglykda işden boşadyldy. Azatlygyň yerli çeşmeler onuň maý aýynyň başynda ilki öý tutsaglygyny alınıp, soň azatlykdan mahrum edilendigini habar berdiler. Emma resmi Aşgabat bu habary ne tasdiklady, ne de reddetdi. Ýöne garamazdan Türkmen mediýasy maý aýynyň 50 töwere hukuk resmiýetiniň korrupsiýa aýplamalary esasynda türme batlandygyny habar berdi. Bu arasda işleriň gapdaly bilen başga işe geçýänligi üçin nelip Türkmenistanyň baş sudiýasy Begen Şaryf hem wezipesinden boşadyldy. Azatlygyň hökümete ýakyn çeşmeler şonda korrupsiýa garşy başlanan kampaniýany prezidentiň güýç guruluşlaryna gruply adamlardan Aşgabatda geçirilmeli ady oýunlaryna teriste toplamak barada beren tawsyrygynyň ýerine ýetirilmeligi. Şol wagtda da kär prokuratura işgärleriniň öýünden uly meçherde nagd pul tapylmagy bilen baglanşdyrdylar. Prezident İçeri İşler Ministri Mülükow we prokuraturaның işinden ören nägile
Bayramally bir näçe prokuror we İçeri işler ministrliginiň işgäri tutsak edildi. Öýler dökülende olaryň biriniň öýünden 15 milyon dolar meçhörüne nagd pul tapyldy. Bu arada eýen prezidenti habar berildi diýip Adatlygyň seçmesi bu wakalaryň öňünden 29 aprelde habar berdi. Prezident Berdimuhammedowyň may aýynda korrupsiýaga garşy başlanan kampaniýasy netijesinde ykdysady jinayatlara garşy göreş boýunça ýürüýte gulluk töredildi we başda bu guramanyň geçiren barlyklary üstüne açan jinayatlar hakynda az da bolsa habar berildi. Emma yerli tiyinçiler we Adatlygyň habarçylary bilen söhbetdeş bolýan raýatlar türkmen medeniýetine korrupsiýa faktlarynyň yeterlik beýan edilmeýändigini aýdýarlar. Şeýle dolar soňky 10 ýylda Türkmenistanyny korrupsiýanyň we paraxorlugyň çağlar baglaryndan başlap iň ýokardaky döwlet edaralaryna çendigiň ýaýranlygyny, iş organlarynyň köplenç pul satylýanyny, kanunçylyk edaralaryna pulun ul rol oýnaýanyny görüň berýärler. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gysga tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Türkiýedäki habarçysy Mendöwlet Baýhan dowam etdirýän. Türkmenistan ila sanyna görä Antalyada iň köp raýaty ýaşaýanlaryň hataryna Türkmenistanyna ykdysady krizisiň fonunda diňe daşary ýurtlardaky migrant sanynyň däl, eýsem şol wagtyň özünde başga ýurtlarda mal mülk edinip ol ýerde ýaşamagy saýlap alan türkmen raýatlarynyň sanynyň barha köpelýändigi habar berilýär. Türkiýede ýylyň dowamynda 10 milyon turistin gezelenje we dynjalmaga gelýän dünýä belli turizm sebäbi bolan Antalyada hemişelik ýaşamagy saýlap alan daşary ýurtlaryň arasynda 775 sany Türkmenistan raýatynyň bardygy habar berilýär. Türkiýanyň Hürriyet gazetiniň ýazmagyna görä, ýurtdaky salga görä raýat ýagdaýlary ulgamynyň hasabatından çen tutulanna 100'den owrak ýurtdan 60.534 sany daşary ýurtly Antalyada ymykly ýaşamagy saýlap alypdyr. Häzirki döwürde Antalyada 775 Türkmenistan raýatyň hemişelik ýaşaýan hökümine resmi hasapda durýanyny ma'lum edilýär. Beýleki tarapdan Antalyanyň Söwda we Senagat palatasynyň hasabatyna görä Antalyada daşary ýurt maýaly firmalaryň sany 2006-njy ýylyň iýun aýy bilen deňeşdirilende 4,13 götürüm köpelipdir. Hasabata görä Türkmenistanlaryň maýasy bilen gurulan firma sany 25, Özbegistanlaryňky 26 we Kyrgyzstanlaryňky hem 27 sany. Howpsuzlyk sebäpli adynyň efirde agdalmalygyny sorap, Azatlyk radiosy bilen gurrundaş bolan Antalyada ýaşamaga gelen Türkmenistanlara geňeşdarlyk hyzmatyny berýän we özüm Antalya ornaşan bir Aşgabatly denanyň aýtmagyna görä, türkmenler soňky döwürlerde Istanbuldan soň has köp Antalyada ýaşamaga ürjedýärler. Biziň müşterilerimiz o bolky ýa-da häzirki hökümet hem organ işgärleri we olaryň dogan garnaşlary bolup durýar. Antalyada mal mülk edinmek Istanbula görä gymmadyran bolsa, bu ýerde ýaşamagy saýlap alýan illeşlerimiz barha köpelýär. Häzir dowurdan Türkmenistandan Antalyaga gelip berde mal mülk edinýänler bilen öz firmasyny işledýänleriň sany artýar. Olar howpsuzlyk sebäpli hakyky adynyň tutulmalygyny we mal mülk edinen mahalam hiç kime maglumat berilmezligini haýyş edýärler diýip Antalyada ýaşaýan türkmen işgärleri gurrun berýär. Yer gelenine belläp geçmeli bolsa, İstanbul Üniversitetinden ilımlaryň doktoru Dassent Özge Gökdemir we Marmara Üniversitetinden ilımlaryň doktoru Songül Gül tarapyndan mundan owal Türkiýede ýaşaýan migrantlaryň hoşallyk derejesini öwrenmek maksatnamasy şäginde İstanbula daşary ýurtlardan gelip ornaşan migrantlar barasynda goloýda çap edilen habarnamada bolsa, Türkmenistanyň İstanbulda kanuny görnüşde ymykly ýaşamagy saýlap alan raýatlar taýdanam 3-nji
ornuna durýanlygy ma'lum edilýär. Antalyada ýaşaýan daşary urtdurlaryň arasynda san taýdan ilkinji orny 9035 raýaty bilen Russiýa, ikinji ýeri 8653 adam bilen Germaniýa, üçünji orny 5628 raýaty bilen Gazagystan. 4-nji ýerde 5318 adam bilen Ukraina we 5-nji orny hem 4975 raýaty bilen Kyrgyzstan eýeleýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanar. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosu, habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Urtiýetiň 2018-nji ýylyň gyşky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagyna girdilen gadagançylyk reaksiýa döretdi. Urtiýetde döwletiň himayet etmegini amala aşyryldy diýilen doping dawasy sebäpli ýurdun 2018-nji ýylda geçiriljek gyşky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagyna girdilen gadagançylyk dünýäde el çarpyp garşylamakdan gahar gadaba çenli dürli reaksiýa döretdi. Dopinga garşy resmiler Halkara Olimpiýa Komitetiniň 5-nji dekabrda oglan eden kararynyň udak wagtlap dowam edýän dopinga garşy görüşde möhüm tapgyr bolanlygyny we onuň bir kanun dermanlaryň ulanmagyny päsgel berip, arasy atletleri goldurjakdygyny we ruhlandyrjakdygyny aýtdylar. Arasy atletler möhüm ýeňiş gazandylar diýip Abaşanyň dopinga garşy agentliginiň başlygy we ortaýyň tanqidçisi Travis Tigert aýtdy. Tigert ortaýy 2014-nji ýylda Soçyda geçirilen Olimpiýa oýunlaryny tagalamakda aýplapdy. Birleşen Ştatlaryň Olimpiýa Komiteti Halkara Olimpiýa Komitetiniň gelen netijesini güýçli we tutanýerli karar diýip magtady. Rus sportunda sportsmenlere derman berilmegini we olaryň analizleriniň ýaşyrylmagyny kömek edýän bir kanun hereketleri barada giň öwrümli hasabat çap eden Kanadaly derňewçi Richard McLaren komitetiň gelen netijesini gutlap, biz sport ulgamynyňky nädip ýeňseň ýeň ýöne ýeň diýen mentaliteti taşlap adalatly ýarışlary goldaýan düşünjäni makullamaly diýdi. Ortaýyň häkimiýetleri karara gahar gazap bildiren hem bolsalar olimpiadany boykot etmek ýaly ağır alyjy şäreleri oglan etmediler. Ýogsam käbir ortaýetli kanun çykarjylar bu ugurda iş alyp barypdy. Käbir Rus resmileri öýlerine göwünlük berip fevral aýyny Günorta Koreýanyň Pyeongchang şäherine geçiriljek oýunlary öýüniň arasynda da unutud eden atletler gatnaşyp biler diýdiler. Ortaýyň Olimpiýa Komitetiniň prezidenti Aleksandr Zhukov beýgunaly cezalandyrmak adalatsyzlyk we ahlaksyzlykdyr diýdi. Ol Lozanda Ortaýyň Ar Sport habar agentligi bilen töhbetdeşligini bu olimpiýa ýörelgelerine dogry ters gelýär diýdi. Ýöne ol Halkara Olimpiýa Komitetiniň arasy Rus sportsmenleriniň ortaýetli olimpiýa atletleri adyny götürmäge ruhsat bermek boýunça alan kararyny magtady. Olar ortaýetli atletleriň adyndan çykyş ederler, bir taraplaryň adyndan näl. Bu ören wajyp diýip Zhukov aýtdy. Halkara Olimpiýa Komiteti bir gödäwçilik aslynda ýagny mundan odal doping jezasy bolmadyk derman barlyklaryndan üstünlükli geçen käbir Rus sportsmenleriniň bir tarap uniformada ýarşa gatnaşmaklaryna ruhsat berilip bilinjekdigini ma'lum etdi. Ortaýetde döwlet himayetiniň doping aýyplamalarını derňeýän Şweýçýanyň ozalky prezidenti Samuel Schmidtiň başçylygyna toporun gelen netijelerini we rekomendasiýalaryny göz öňünde tutup Halkara Olimpiýa Komitetining ýolbaşçylary şeýle karara geldiler. Dopinga garşy bütün dünýä agentliginiň 2016-njy ýylda taýýarlanan hasabatyna ortaýetde dürli olimpiýa sport uğurlary boýunça döwletiň himayet etmegine amala aşyrylan doping çäreleriniň giň möçberli subutnamalarynyň tapylanlygy aýdylýar. Şeýle-de WADA 2014-nji ýylda Soçyda geçirilen gyşky olimpiýa oýunlaryny pozitiv peşew analizleriniň arassalary bilen çaljyrylmagyny we olaryň ýaşyrylmagyny Rus howpsuzlyk guruluklarynyň gatnaşygyny anyklady. Halkara Olimpiýa Komiteti Schmidtiň hasabatynyň ortaýetdäki dopinga garşy düzgünleriň we ulgamlaryň sistemalaryň manipulyasiýa edilendigini tasdiklanyny aýdýar. Halkara Olimpiýa Komitetining prezidenti Thomas Bach jeda çäreleriniň ortaýetin odol görülüp eşitilmedik derejede olimpiýa oýunlarynyň we sportyň arassalygyna hüjüm etmegine jogap hökmüne gaýtarylandygyny aýtdy. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin we beýleki Rus resmileri öz sportsmenleriniň doping ulanmagyny döwletiň gatnaşmagy barada öňe sürilýän maglumatlary ret edýärler. Mundan odol bir näçe döwletiň olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagy gadagan edilip diýeni 5-nji dekabrda alınan karar doping sebäpli haýsydyr bir milli olimpiýa topuryna girdilen ilkinji gadagançylykdyr. 5-nji dekabrda Halkara Olimpiýa Komiteti ortaýeta garşy başga da bir näçe jeda çärelerini girdi. Ortaýetiň ozalky sport ministri häzirki ministriň orunmasary Vitaliy Mutka olimpiýa oýunlaryna gatnaşmaklyk ömürlük gadagan edildi. Mutko desini reaksiýa görkezmedi.
Halkara Olimpiya Komiteti Rukov'un Olimpiya Komitetine agzalygyny ýatyrdy. Ortiýetiň gyşky oýunlar federasiýalarynyň başlyklary soňky alynan karar boýunça gahar gazaplaryny beýan etdiler. Käbir Rus kanun çykarjylary Olimpiya oýunlaryny boykot etmäge çagyrdy. Halkara Olimpiya Komitetiniň kararynyň öňýany Kreml olimpizmi yrary galýanlygyny aýdyp, boykot çärelerine ýol bermejekdigini ma'lum etdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.